Alo. Öýde adam barmy? Kim bar? Öýde adam barmy? Kim bar? Öýde adam barmy? Amanly. Ha. O maklum ýagşymy? Gowy ýagdaýlar. Gowy ýagdaýlar. Gowy özüň, öýçeler gowumy? Neme ol maşyn neme obmeni goýupsyňyz? Hawa. Traktora. Hawa. Hawa. Bir neme kakaň çagyrdyny bir düşünşeýin. Kakamy? Hawa. Men özüm kaka uçsaýda. Senmi? Hawa. Sen şu traktora maşyn obmeni çaşmak goýduň. Sen goýduň obmeni. Hawa, men goýdum. Näme maşyny obmeni çaşmak? Aý maşynda şu maşynda. Ha, şu maşyn bu. Hawa. Aý traktor näme traktor goýduň dälmi? Hawa, hawa. Aý, obmen etmeli maşyna şudur aý. Ha, şumy? Abi goşlaýyn, näme? Aý, sen muny görüp oturma. Ha. Obmen etmeli sen bolsaň garaşa. Saňa görmäge zat bar, garaş şuny. Ha. Ine agam. Ine. Ne? Obmen etmeli maşyn. Hawa, maňa oýunjagyň. Gel otur. Näme oýunjagy? Min, min. Birje min gör. Gel otur, min. Garna bas, otur. Tüýs ýoly edersin. Aý, o maňa. Gel, näme? Gerekkä bolsa maňa da gerekkä şo. Sana sowgat alaý şony. Alaý maňa adam bir oýnamana näme zat tapaňok başga. Dogry söküp gelýär. Ýogsa-da bar-a, uly görseň bar-a, pulsuz maşyn bardyr ýerinde, şony getirerin, bolýarmy?